But şiken bolan on ýaşynda, on bir ýaşynda obaň adamlary bilen bäsleşmäne durupdyr. Nätdiripbäňiz siz diýip. An Akrama razyýallahu taala anh Enne Eba İbrahim ala nebina ve aleyhissalatu vesselam kâne yasna'u hâzihil asnam. İbrahim Halilullaň dädesi, kakasy but bejerip, agaçdan, daşdan taraş berip, ony ýonup but bejerýänmişdik. Ýarym mitir, bir mitir kişejik-kişejik butlardan bejerip, Ibrahimjan Halilullaň gerdenine, gerşine berip, on-on bäş dänesini tanap bilen daňyp, ýygnapjyk, Bar ogul şulary sat diýenmiş. Ibrahim Halilulla arkasyna on-on bäş dänäni alyp, dokuz-on ýaşyndaky oglan, doganlaryna-da berip, Baryň şuny satyň oglanlam diýip, hamana pul çykarýar dädesi. Ohm Ibrahim Halilulla gerşinde Boýnunda butlar bar. Özi oglan, ýaşy kiçilikden oglan diýip aýdýan. Şon Allah oňa feten diýip aýdýar, oglandy diýýär. Ýaş oglandy diýýär. Allah oňa feten diýýär, ýaş oglandy diýýär. Allah Zülcelal İbrahim Halilullaha feten diýip aýdýar, ýaş oglandy diýýär. Omy ýa ulakanrak adamlaň biri aljak bolsa aýtýanmyşdyk, Ma tasna bi hada? Şuny satyn alyp näme etýäň sen diýýänmiş. Ol aýtýanmyşdyk, Muny hormat goýýan, muňa sylag edýän, muňa sežde etýän diýýänmiş. Ohm Ibrahim Halilullah Ibrahim jan aýdýanmyş, Ente şeýh tesjud li hada sagir. Sen bir ulukan adam bolupsyň, şuňa sežde etýäňmi sen diýenmiş. Men gerşimi aýlap berenim, näme mende sežde etýäň sen diýenmiş. Sen sen kelläň diýenmiş. Şuňa öňüne ýykylyp näme bar diýenmiş. Oham ol almaýanmyş. Oham ýene-de bazara aýlamaly-la ony. Hamana zat satýan adam gygyryp ýa gelýän müşderiň ýanyna jynsyny öwşi öwme öwýär-de, Ibrahim Halilullah-da gygyrýanmyş, Men ýeşteri ma ýazurruhu we la ýenfauhu. Hany aljagyňyz ýokmy diýýänmişdik. Diniňizi haraplap, sizi akylsyz edip, peýdasyz zat aljak ýokmy diýýänmişdi. Dokuz, on, on bir ýaşyndaky oglanmyşdy. Diniňizi, aklyňyza zerer berip, size peýda bermeýjek zat aljak ýokmy-ow diýýänmiş. Hiç kimde almaýanmyş. Oňam ol doganlar satýanmyş. Emma Ibrahimjan Halilullah Allanyň dosty mundan hiç kim almaýanmyş. Oňam ýene getirip kakasyna, dädesine täwil berýänmiş. Sümme zehebe biha ila nahr, nehr, fesawwebe ruusaha kailen işrebi istihzaen bi kawlihi we ehli karyetih. Ohm adamlaň gözüniň alynda adamlar şu ýap akar suwuň ýanynda üýşüp duran bolsa, butlary arkasyndan ýere düşürip agaç ýa daş-da şolary ýap akar suwa gaşyn kellelerini eňip içiň, içiň diýenmişdik. Içip bilmeýärler-de. Indi siz şulara ybadat etýäňiz, şulara sežde etýäňiz diýdigi-de. Şolaryň kellelerini suwa degerläp, içiň, içiň diýip, şu oglan oglanlyk hakyly bilen, emma ulukan bir hakyl bilen adamlara şeýtdirip, adamlaryň arasynda gürrüň bolupdyr-da. Galu semi'na feten ýezkuruhum ýukalu lehu Ibrahim. Adamlar gürrüň etýänmiş-de, Iş, Ibrahim oglan şu zol şu gürrüň etýä, şu biziň sežde etýänimizi agzaýa. Ýamanlaýa diýip adamlaň agzyna hel-hele bolupdyr, gürrüň bolupdyr-da. Geldi 16 ýaşyna. Güýje geldi. Insan belagata ýetýän, erkek oglan belagata ýetýän ýaşy. Fenazara nazraten fin-nujum, fekale inni sakim, fetevellev anhu mudbirin. Muňa ulamalar 16 ýaşyndady diýýär. Ýa bärräk, ýa aňyrrakda. Ýöne 16 ýaşdan ýokary däl bolmaly. Aňyrsy 16 ýaşda, iň ulukan ýaş bolsa. Obalarynyň adamlary ýylda bir gün düze çykyp, hoşluk günümiz diýip gitýänmişdikler. Oham Ibrahimjana-da ýör sen-de diýipdirler. Oham asmany ýyldyzlary gözläpdir. Aý meň howam ýok-da diýipdir. Ine Kurany Kerim şu. Fenazara nazraten fin-nujum Ýyldyzlary gözläpdir. Aý meň howam ýok diýipdir. Ýyldyzlary gözläpdir. Aý meň howam ýok diýipdir. Ýyldyzlar aý diýe, maňa gitme diýe, ýok o gürrüňleri ýokka. Bir oglan ýaşynda Bir oglan ýaşynda, ýaşy kiçi wagtynda şu adamlara belli etmäni galyp-da, bir ýol bilen butlary pir-pitir etjek bolupdy-da. Aý, meň howam ýok diýipdir. Howam ýok diýdigide beýik ulamalar hemmesi aýdýar, Şi siziň gidip durşuňyz maňa ýokmany, sen meň kellämi agyrtýar siziň gidişiňiz diýdigi diýýär-de. Ohm adamlaý bolýar diýipdir, howaň ýok bolsa diýip gidipdirler. Ibrahimjan Halilullah galypdyr. Feraga ila alihatihim fekale ala ta'kulun. Feraga diýdigi arap dilinde bir çemarap gabatdan ýol tapyp butlaryň arasyna bardy diýdigi-de. Feraga ila alihatihim, bir çemarap gabatdan ýol tapyp girdi şolaň arasyna diýdigi-de. Arap dilinde şoňa raga diýýär. Bir gabatdan ýol tapyp, howlukmanjyk zereň oglan ýol tapyp bir ýaňa girse aýdylýar. Olaň öwlerinde butlaň öwünde iýer-içer zatlar bar bolmaly, iýmeli-içmeli zatlar. Näme siz iýmeýäňiz şular diýipdir. Ine Kurany Kerim. Ma lekum la tantiqun. Ohm şu butlara aýtdy, nä kepläňiz ak siz diýipdir. Faraga aleyhim zarben bil yemin. Ulukon güýjüniň ýetjeginden bir palta barmyş elinde. Sag eline alyp bar ýok güýji bilen yňdyryp bir pitir etmäge dürtdürdi. On bäş-on alty ýaşyndaky Allanyň dosty Ibrahim jan. Feraga aleýhim zarben bil ýemin, tamam güýji bilen palta bilen urup, pir-pitir etipdir-de. Indi muň uzak kamyl gürrüňini hemmämiz-de bilýäs we ozal Sure-i Enbiýa'da-da geçdi. Şu olakansyny döwmäni goýupdyr-ow. Indi Kurany Kerim şunky mübärek aýatlary okyp bereýin. Fe akbelu ileýhi ýezifun. Adamlar gelipdirler. Görsele döwük butla olaň hudaýly diýýänleri çozup gelipdirler Ibrahim Halilullaň ýanyna. Fe akbelu ileýhi ýezifun. Haşlaşyp çozup gelipdirler. Sen etdiňmi diýip. Gale eta'budune ma tenhitun Wallahu halakakum we ma ta'malun Şi öz bejereniňizi siz ibadet etýäňizmi diýipdir. Hä näme öz döwülmeden, pir-pitir bolmadan näme öwüne geçmediler özleri diýipdir. Meň öwüme geçip bilmediler diýipdir. Hemmesi dargat diýipdir. We Allahy Züljelal sizi ýaratdy we älem jahany ýaratdy we siziň bejeren zadyňyzy-da ýaratdy. Hemmämiziň eýämiz Hudaý diýdigi-de. Butuň-da eýesi Hudaý, adamyň-da eýesi Hudaý, jynyň-da eýesi Hudaý. Halyk we Mälik Allahy Züljelal ki diýipdir. Oňa bular aýdypdyr, Galu bnu lehu bunýanan fealkuhu fil jahim. Muňa bir diwar çekiň diýipdirler. Öý giň haýýat içini odundan dolduryp, manjanik bilen zyňaýlyň diýipdirler. Giň haýýat, daşy diwar, içi odundan doly, ot ýakyp, Oklarys manjanyk bilen diýipdirler. Fe-aradu bihi keýden fejealnahumul esfelin. We Ibrahim Halilullany horlajakdylar, belki ýakjakdylar. Allahy Züljelal aýdýar, Ibrahim Halilullany ke ýakmadyk. Ot, oda emr etdik, sowuk bol, salamat bol. Ibrahim Halilullany ýakma diýdik. We Ibrahim Halilullah beýik boldy, piruz boldy, gönenen boldy, üstem çykan boldy we ol kafirler zelil boldy, hor boldy diýýär.